Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Elli üçülenji ady, El-Wekil Jelle Jelaluh. El-Wekil, Huwel mewkulu ileýhil umur. Ýagny özüne Tamamy işler tabşyrylan Hudaý diýdigi. Hudaý Tagala näme iş tabşyrsaň, Hudaý Tagala tamamy gudrat bilen saňa ýary etýär, kömek etýär musulman dogan. Hasbunallah we ni'mel wekil. Hudaý Tagala bize kafidir, nagadar gowy wekildir. Kefa billahi wekila. Hudaý Tagala wekil bolmaklyga kafidir diýip aýtýar. Bir nefer dogry wekil boljak bolsa musulman dogan dört şerti bolmaly. Muwekkil, tabşyrýan adamlaň ýagdaýlaryny bilmeli, gudrat we maharaty bolmaly şolaň ýagdaýlaryny gerek zatlaryny bitirmeklige, şolara göwün agyrýan bolmaly we şoňda fikrinde bolmaly. Hemmesi Hudaý Taalada bar-da. Hudaý Taala tamamy ýagdaýlarymyzdan habary bar. Hemme zady-da başarýar. Eneden, atadan-da bize mähriban Hudaý Tebarek we Taala we ähmiýet-de berýär. Emma bärki adamlar ýa seň ýagdaýyň gerek zadyňy bilmeýär. Bilse şony enjam berjek bolsa gudraty ýok, maharaty ýok. Bar gudraty maharaty bolany bilen-de öz fikrinde. Saňa kän göwni agyranak. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Eger siz Hudaý Tagala çyn tewekkül etseňiz, şu guşuň tewekkül edişi ýalak, Hudaý Tebärek we Tagala şu guşuň garnyny doýurşy ýalak siziň-de garnyňyzy doýurar diýýärler. Guş ertir bilen aç gitýär, ikindin agşam garny doýup öwrülýär. Eý nuşan ýalak sizde tewekkülüňiz bolsa Hudaý Tagala kän aýalarda Hudaý Tagala teşwik etýär musulman dogan. Zindigimizi näjere getirmeli El Wekil diýen adyny Hudaý Tagala Bizi teşwik edýär. Näme diýýär? Ve tewekkel alel hayyillezî lâ yemût. Hiç bir ölmeýän, hemişe diri bolan Hudaý Tagala tewekkül ediň. Ve men ýetewekkel alallâhi fehuve hasbuh. Haýsy adam Hudaý Tagala tewekkül etse, Hudaý Tagala oňa kafidir. Ve tewekkel alel azizir rahim. Hemme zatdan üstün bolan, mähriban bolan Hudaý Tagala tewekkül ediň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Kyýamet gününde 70 müň nefer bigaýry hesap, hesapsyz behişde girjek, şolaryň bir syfaty Hudaý Tagala tewekkül etýän adamlar. Öwrederdi näjire tewekkül etmeli. Ertir bilen haýsy bir adam Hasbunallahu la ilaha illa hu aleýhi tewekkeltu we huwe rabbul arşil azim diýse ýedi gezek, Hudaý Tagala şo günde tamam işlerine kefaýet eder şoň. Hudaý bize kafidir, hiç bir magbudy ýok meger Özi, şoňa tewekkül etýän, Özi-de uly bolan Rab Perwerdigar arşyň-da eýesi diýip-de ýedi gezek şuny aýtsa. Ýa bir adam öýünden çykyp barýarka günde ertir bilen Bismillahi, tewekkeltu alallahi, we la hawle we la kuwwete illa billah diýse, Hudaýyň ady bilen çykyp barýan, Hudaýa tewekkül etýän, hal, ýagdaý, güýç ýok meger Hudaý Tagala bilen, Şonda perişdeleň biri aýdar, Hudite we kufite we wukite, Hidaýat edildiň, kefaýet edildiň, tamamy şerlerden saklandyň diýip. Şeýtanlaň biri aýdar, Maza nefalu birajulin hudiýe we kufiýe we wukiýe, Eý, biz näme edip biljek bir adama ki Hudaý tarapyndan hidaýat edilen bolsa, Hudaý tarapyndan kefaýet edilen bolsa, Hudaý tarapyndan saklanan bolsa, eý, biz muňa hiç zat edip bilmeris diýerler. Şeýtanlar. Bes hemme işleňde, hemme ýagdaýlaňda Hudaýa tewekkül etmeli musulman dogan. Tewekküliň nyşanalary bar. Ýani etimadyň Hudaýa bolmaly hemme zatlarda. Tewekkül etýän adam haram iýmeli. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, haýsy adam bir azajyk bir lukma haram iýse, onda tewekkül ýok diýipdir. Aýendesini gaýgy etmeli däl. Sebeplerden istifade edip, ýüregiň bilen Hudaýa tewekkül etmeli. Ulemalar näme diýýär? Et-teşebbusu bil-esbab la ýunafit-tewekkul. Sebeplere ýabyşmaklyk tewekkule ters däl. Dünýäde birnäçe adamlar bar musulman doganlar, fakat sebep, Hudaý ýadyna düşenak. Eý öz malym, öz ylmym, öz gudratym, öz fikrim biki dogry bolmaýar. Birnäçe adamlar-da ýöne öýünde ýatjak, Hudaýa tewekkul etýän diýip, bir-de ähmek adam bolýar, ýalta adam bolýar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bir adam gelip, Ýa Resulallah, daşarda düýäm bar, daňaýynmy ýa Hudaýa tewekkül edeýinmi? daňyp saklaýynmy ýa Hudaýa tewekkül edip Hudaýyň özi saklar diýeýinmi? Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem i'qilha we tewekkel. Daňda tewekkül et diýdi gözle. Hem daň hem Hudaýa tewekkül et diýdi. Hezreti Ömer razyýallahu anh bir gotur düýe görüp diýe, Eý, muňa näme dewa-derman çalmaýaň? Eý, Hudaý Tagaladan dileýän şypa berer-da diýdi. Hudaý Tagala dewaň ýanyna esbap-da goýupdyr ahym, derman-da goýupdyr ahym diýdi. Bir gün mesjide geldi Hezreti Ömer razyýallahu anh bir guşede birnäçe däne adamla haý tesbih aýdyp namaz okyp durlar. Ýemenden gelen adamlar pygamberimiziň mesjidinde. Siz kim bolýaňyz aýt diýdi. Onda nahnul mutawakkilun. Aý biz Hudaýa tewekkül edip Hudaýyň özi ýetirer diýip, aý zikr tesbih edip ýatan adamlar-da diýdiler. La bel entumul mutaakilun diýdi. Ýok, siz-ä diýdi mufthor diýdi bir topar diýdi. Innemel mutawakkil ellezî ýulkî habbehu fil ardy we ýetewekkelu alallah. Hudaýa tewekkül etýän adam dänesini ýere oklar, osam Hudaýa tewekkül eder diýdi. Gözle, esbaplardan istifade et, ýüregiň bilen Hudaýa tewekkül et. Hakykaty tewekkül şi. Hudaý Tagalaň El-Wekil ady bilen ýaşajak bolsak, bir wagt işiň wekalet bolsa, gözle, kabul etýän perwendäň hakmy batylmy? Heý, alýan puluň gözdakadanda, şo nahak zady hak etjek bolup ýörme musulman dogan. Her bir perwendäni kabul etme. Gözde hak bolsa çyndan, musulman doganymyň hakyna bereýin diýip kabul et. Eger El-Wekil diýen ady bilen Hudaý Tagalaň ýaşajak bolsaň. Bu adyň-da hawasyndan haýsy adam günde 66 gezek Ýa Wekil, Ýa Wekil diýip Hudaý Tagalaň El-Wekil adyny aýtsa, Hudaý Tebarek we Taala tamamy afet-belalardan Şo günde şony saklar diýip aýdypdyr ulamalar, öwlüýalar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.